60-njy ýyllaryň başynda psikolog Stanley Milgram'yň Yale Üniversitetine geçiren boyun bolmak baradaky eksperimenti iň belli synaklaryň biridir. Ol Nürnberg gurus jenaýetler sudyna 2-nji jahan urşunyna bolup geçen gyrgynçylyklarda aýplanýanlaryň köplenç özlerini aklamak üçin bizdiň ýokardan berilen buýruklary ýerine ýetirdik diýen ýapyşalgany berňemek maksady bilen taýýarlanan eksperimentdi. Bu eksperimentin esasy gatnaşyjylaryň baş tutanlara nä derejede boyun bolýanlyklaryny we buýrulan işi öz wyjdanyna ters gelen halatyna ýerine ýetirýänliklerini keskitlemek. Eksperimente 3 adam gatnaşýar. Synaw geçirýän ýolbaşçy rolyny, eksperimentin meýletin subyekti, muallim rolyna synaw geçirýäniň buýruklaryny ýerine ýetirýär we meýletin bolýan kömekçi, öwrenýäniň rolyny muallim tarapyndan gatsaga salynýar. Meýletin gatnaşýanlara eksperiment ýatkeşligi oglandyrmak barada diýip aýdylýar. Kimiň muallim rolyny we kimiň öwrenýäniň rolyny boljakdygyny bellemek üçin biç atylýar. Ýöne biçe hileli bolan soň muallimiň roly hemişe meýletin gatnaşýana düşýär. Gürleşmek mümkinçiligi bolar ýaly. Ýöne bire görüp bilmez ýaly muallim we öwrenýäni aýry otoglara kidýärler we öwrenýäni oturguja baglaýarlar. Onsoň muallime öwrenýäni öwredilmeli jümleler toplum berilýär. Olary öwrenýäni okap berýär we soňundan jümläniň birinji bölegini okap, öwrenýänden onuň ikinji bölegini soraýar. Öwrenýän dümäň kömegi bilen jogabyny berýär. Ýalňyş jogap berildi. Muallim öwrenýäni togurdurýar. Elektrik şogyň güýji her ýalňyş jogap sebäpli 15 volt artdyrylýar. Dogry jogap berilse, onuň indi jümle geçilýär. Muallim her ýalňyş jogap berilende öwrenýäne hakyky elektrik şok berilýändir diýip inanýar. Hakykatda bolsa, elektrik şok urulman her şok derejesi üçin öňünden taýýarlanan test ýazgylary göýberilýär. Şoklaryň güýji artdygyça kömekçi diýwary ýumruklap, şoklaryň agyrsyndan gyýryp başlaýar we bir näçe gedekden soň jogap bermegini betedýär. Şu ýerde köp adam eksperimenti durdup, öwrenýäniň ýagdaýyny barlamak isleýär. Käbirleri 135 volta ýetenlerine durup, eksperimentin maksadyny sonra gasynalýarlar. Emma köpsi hasap sorulmajagyny ananyrlandan soň synawy dowam etdirýärler. Subyektlerin bir näçesi stres alamatlaryny görkezip başlaýarlar. Muallim rolyny naklar eksperimenti durdurmak isleýänlerini, eksperiment geçirjilere şeýle buýruklary berýär. Dowam edin. Eksperiment dowam etmeňiz talap edýär. Dowam etmeňiz ören möhüm. Dowam etmekden başga ilajyňyz ýok. Muallim şu buýruklardan soňam durmak islese, onu eksperiment durdurýar. Başga ýagdaýda iň ýokary derece bolan 450 volta ýetilip, synaw 3 gezek şok berilýänçe dowam edilýär. Milgram bu eksperimenti birinji gezek geçirenine muallim bolup meýletin gatnaşýanlaryň 65% öwrenýänlere iň ýokary derece 450 volt şogy berdiler. Ýöne olaryň köpüsi muny näle açykyna mäni edýärdi. Muallim rolyna gatnaşýanlaryň hemmesi belli bir pursatlarda eksperimentin maksadyny sonra gasyna saldy. Milgram eksperimentin netijesini boyun bolmagyň howpy makalatynda şeýle jemledi. Boyun almagyň kanuny we filosofik aspektleri ören wajyp, emma olar adamlaryň anyk alynan ýagdaýlarda özlerini aryp barşlary meselelerini juda az aňladýar. Men Yale Üniversitetinde ortaça adamyň alim tarapyndan buyruk berilende, başga bir adamy haýsy derejede ynjytmaga taýýardygyny derňemek üçin ýöneki eksperiment gurnadym. Doly häkimiýet subyektiň başgalary ynjytmaga garşylyk görkezýän berk ahlak gymmatlyklaryna gapma garşy goýuldy we subyektiň gulagyna eşdilýän seslere, bidalaryň agyra çydaman edýän nalalaryna garamazdan häkimiýet hemişe diýen ýaly ýendi. Ula adamlaryň häkimiýet tarapyndan talap edilýän zatlaryň täsemmesini amal etmäge taýýardyklary bu eksperimentin esasy tapynysy we huç faktyň gystagly düşündiriş talap edýär. Milgram eksperimente gatnaşanlaryň özlerini alyp barşlaryny düşündirmek üçin 1974-nji ýylda şeýle teoriýa hödürledi. Adamlar durmuş pursatlaryna adatça özlerini iki hil alyp barýarlar.
Autonom hali. Adamlar öz etjek işlerini özleri ketgitläp, olaryň getirjek netijeleriniň jogapkärçiligini hem öz üstlerine alýarlar. Agentlik hali. Adamlar öz etjek işleriniň başgalar tarapyndan ketgitlenmegine ýol berýärler we hereketiň netijesiniň jogapkärçiligini buyruk bereniň üstüne atýarlar. Milgram soňky hally bolmak üçin iki zadyň möhümdigini aýdýar. Birinji, boyun bolýan adamyň buyruk berýäniň buyruk bermäge ýeterlik derejede hukuklydygyna inanmagy. Ikinji, buyruk berýäniň hemme jogapkärçiligi öz boyunna alýanlygyna inanmagy. Agentlik teorisi, adamlar öz hereketleriniň netijeleriniň jogapkärçiligini häkimiýet öz boyunna alýar diýip inanan pursatyny häkimiýete tabyn bolýar diýär. Bu Milgramyň geçiren synawynyň netijeleri esasynda hem belli derejede tasdik bolýar.